Assalamu alaykum mehriban iýleşler, hormatly tomuşçylar, aýdym sadyň hormatly muşdaklary. Güllüýän Gülaşýan güneşi diýarymyzda berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüni gahrman arkadagly ýurdumyzda biziň her biriňize berk jan saglygyny, işleriňize gelmedämi üstünlükleri, rowaşlyklara besenmegin tüýsürüňizden arzuw edýäs. Mehriban iýleşler, hormatly tomuşçylar, gahrman arkadagymyzyň saýasynda güneşi diýarymyzda Türkmenistan paragatçylygyň we ana şoň watanaty ýylymyz dowam edýär. Hormatly arkadagymyz Türkmen aýdym sadynyň otuny Türkmen medeniýetine aýratyn ulusarpa goýýar. Elbetde edil arkadagymyzyň saýasynda biziň medeniýetimiz sunuwatymyz, dugtar gyjagymyz dünýä ýüzünde elbetde şan şöhraty hasa belende galýar. Elbetde biziň gepleşigimiziň başynda milli medeniýetimizde sunuwatymyzda şäkli sarpa goýýan Halipa şägirtlik mektebini giňerme eýeden gahrman arkadagymyza tüýsürüňizden alkyşlar aýdýas. Gahrman arkadagymyzyň jany sag, ömrü uzak tutýan tutumly işleri elmydama rowaj alsyn. Atalamyzyň arzuw umytlarynyň bina bolan garaşly hemişelik baky tarap Türkmenistan döwletimizde hemişe toýly günler, bayramly günler ýar bolsun. Mehriban iýleşler, hormatly tomuşçylar, ine şeýle ýagyş arzuwlar bilen Türkmen Owady Selaýlym tarapyndan taýýarlanyp ýaýylma berilýän owady sahnat gepleşigimiziň bugünkü sanyna tomuş etmäge çagyrýar. Hormatly tomuşçylar, mehriban iýleşler, owady sahnat gepleşigimiziň bugünkü sanyna gatnaşýan aýdymçymyz bilen sizi tanış edýäs. Gepleşigimiziň bugünkü sanyna gatnaşýan Zeki aýdymçymyz Türkmen Döwlet Binagarlyk we Gurulşyk Institutynyň bagtyar talibi Meýlis Kyýazow özüniň saatynda ýigitler bilen gepleşigimiziň bugünkü sanyna myhmançylykda. Meýlis, ýigitler gepleşigimizde hoş gördük. Meýlis, görüşimiz ýaly gahrman arkadagymyzyň saýasynda ýurdumyzda toýlar toýlaşýar. Sizem şo toýlarda, bayramlarda özüňiziň aýdymlaryňyz bilen, saatlaryňyz bilen aýdym saat söýjülerimizde ruhy lezzet paýlaýaňyz. Görüşimiz ýaly bu ýylym näme Türkmen Döwlet Binagarlyk we Gurulşyk Institutynyň talibi bolmak bagty size de miýesser etdi. Gepleşigimiziň başynda aýdymçy kalbyndan, talip kalbyndan çykýan owady arzuwlaryňyzy iýleşdirmede ýetiräli. Maňa da bu ýyl Türkmen Döwlet Binagarlyk we Gurulşyk Institutynyň talibi bolmak miýesser etdi. Biziň begenjimiziň, bu ýyzanjymyzyň çägi ýok. Biz talip ýaşlara, okumana, döretmäne, owady sahnalarda çykyş etmäne döredýän mümkinçilikler üçin mehriban gahrman arkadagymyza tüýsürekden sag bolsun aýdýas. Gahrman arkadagymyzyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun, tutýan tutumly işleri elmedam rowaj alsyn. Köp sag bolun. Meýlis, eden arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Okuwuňyzy üstünlikli tamamlap, saýlap alan hünäriňiziň eýesi bolup ýurdumyza, watanymyza, halkymyza gerekli hünärmenleriň biri bolup ýetişmeňizi tüýsürekden arzuwlaýas. Gepleşigimiziň dowamynda da biz size üstünlik arzuw edýäs, çünki dörüjlik toparmadan taýýarlanan şertleri we sowallary we şertlerimizi, sowallarymyzy häzir gepleşigiň dowamyna size ýetireriz. Mehriban iýleşler, hormatly tomuşçylar, ona näme Türkmen Owady Selaýlymyndan daşlaşma ýaýlymda owady sahnat gepleşigimiz siziň bilen. Indi meýlis, biziň owady sahnat gepleşigini tomuş edýän bolsaňyz 4 şertden ibarat. Eger taýyn bolsaňyz gepleşigimiziň birinji şertine başlaýaly. Başlaýyn. Mehriban iýleşler, hormatly tomuşçylar, owady sahnat gepleşigimiziň birinji şertine başlaýas. Gepleşigimiziň birinji şerti kalbasyňyň aýdymlar diýip atlandyrylýar. Ine mehriban iýleşler, hormatly tomuşçylar, owady sahnat gepleşigimiziň kalbasyňyň aýdymlar şertine başlaýas. Kalbasyňyň aýdymlar şertimizde meýlis, häzir siz Halipalaň dörejiňinden kalbasyňyň aýdymlardan 3 tane aýdymy bize hödürlemeli. Ol 3 aýdymy bizem alyp gepleşigimiziň 05 54 gysa belgisine SMS ýollan iýleşmede jaňa dip iýleşmede hödürlär. Jaňa çek iýleşimiz siziň hödürlän aýdymlaryňyzdan haýsy aýdym saýlasa, şol aýdymy gepleşigimiziň birinji şertinde ýerine ýetirmeli bolarsyňyz. Şertimi düşnükli. Düşnükli. Onda meýlis aýdymlaryň atlary bilen iýleşmede tanıştyraly. Haýsy aýdymlar hödürleýäňiz? Senin gözleriň diýen aýdymy? Ikinji Saňa diýen aýdymy? Diňe seň üçin diýen aýdymy? Diňe seň üçin. Ene mehriban iýleşler, hormatly tomuşçylar, Meýlis Kyýazowyň hödürlän aýdymlar şurardan ibarat. Indi gepleşigimiziň 05 54 gysa belgisine SMS ýollan iýleşmede jaňa edýäs. Han göreliň, jaňa çek iýleşimiz Meýlisiň hödürlän aýdymlaryndan haýsy aýdym saýlar hemde gelin iýleşimiz bilen tanışyp bolaryn. Alo, salam. Salam. Biz Türkmen Owady Selaýlymyň owady sahnat gepleşiginden jaňa edýäs. Mümkin bolsa özüňiz bilen tanış edäýsiňiz.
Men Balkan vilayatynyň Esenol etrafynyň ýaşaýjysy Cennetgül Garajaýewa. Cennetgül, bizim o wada sahnat gepleşimizin bugünkü sanynyp ýaşdaki aýdymşymyz Meýlis Qiyasov gatnaşýar. Meýlis Qiyasov kalwatyň aýdymlardan 3 tane aýdymyp ödürleýär. Häzir şol 3 aýdym bilen sizi tanıştyrýar. Şolaryň içinden siz bir aýdym saýlamaly, haýsy aýdym saýlasaňyz şol aýdyma Meýlis sizin üçin gepleşimizin bugünkü sanyny ýerine ýetirip berer. Şeýle Meýlis. Onda Cennetgül aýdymlaryň atlary bilen tanış edýäs. Aýdymlaryň atlaryny ünsüzüňlen. Birinji sen üçin, ikinji senin gözleriň, üçüncü saňa. Indi şolaryň gaýsyny dinlemek isleýän. Senin gözleriň aýdymyny goýup berseň. Senin gözleriň diýen aýdym saýlaýaňyz, senin gözleriň diýen ol aýdymam näme? Meýlis Qiyas häzir sadar näýitdiriň, sadarnalyk etmeginde gepleşigimiň birinji şertini ýerine ýetirip berer. Gepleşigimizde gatnaşanyňyz üçin köp sag bolun Cennetgül. Biz size işleňizde elmydama ul üstünlikler ardy edýäs. Dinleýän diýin jalyň sizin üçin häzir Meýlis Qiyasow senin gözleriň diýen aýdymy ýerine ýetirip berýär. Sag bolun. Köp sag bolun. Ene bahran iýleşip hormatly müşahidler, jaňa deniýleşimiz Balkan welaýatynyň ýaşaýjysy Cennetgül Garajaýewa. Hödürlän aýdymlaryň içinden senin gözleriň diýen aýdym saýlady. Meýlis Qiyasow mädir şol aýdymy ýerine ýetirip berýär. Sizem dinleýän diýin jalyň lezzet alyň. Yol üstüne tılla yüzüp bar desine, tılla yüzüp bar desine, canım almanın hatırına, senin gözlerim gözlerim, senin gözlerim gözlerim, canım almanın hatırına, senin gözlerim gözlerim, senin gözlerim gözlerim. Atan geçirgenim peri, ey tevdüğüm beri garay. Hattalara dirma deri, senin gözlerim gözlerim, senin gözlerim gözlerim, senin gözlerim gözlerim. Karadır karşıyetini, iğninle kırmaz ketini, iğninle kırmaz ketini, sağaldır hassayatını, senin gözlerim gözlerim, senin gözlerim gözlerim, sağaldır hassayatını, senin gözlerim gözlerim, senin gözlerim gözlerim. Ayrılık dağı, ırak bulur yerim bağı. İki dünyanın sırağı, senin gözlerim gözlerim, senin gözlerim gözlerim, senin gözlerim gözlerim. Gözüm düştü günüm alar, tilvi edir mayıl kılar, tilvi edir mayıl kılar. Sahir bayra aşka tanır, senin gözlerim gözlerim, senin gözlerim gözlerim. Sahir bayra aşka tanır, senin gözlerim gözlerim, senin gözlerim gözlerim, senin gözlerim gözlerim. Senin gözlerim gözlerim, senin gözlerim gözlerim.
Ene mehriban iyileşler, hormatly tamaşaçylar, görüşme diýalyp, jaňa dilen iyileşmediň istegi esasynda Meýlis Gyýazow seniň gözleriň diýen aýdymy ýerine ýetirdik. Meýlis köp sag bolsun aýdýas, o wadyňyz hasam bilentlere ýanglansyn. Indi Meýlis gepleşigimiziň ikinji şertini başlaýas. Gepleşigimiziň hem mehriban tamaşaçylar ikinji şerti iyileşmediň has bir gowy görýän şertleriniň biri seniň üşügiň diýip atlandyrylýar. Meýlis, seniň uşuň şertimizde häzir biziň setereşýorymyz sapar gelip, halypalyň dörejünden bir näçe aýdymlar ýanglandyrar. Ýanglanýan aýdymlary ünüsi diňläp, ýanglanýan ses haýsy halypaň sesidigini tanamaly. Eger bilseňiz, gönlüňiz jogap berip bilýäňiz, almak isteseňiz bolup biläjek 4 sany jogaplarymyzdan bardyr. Onda taýyn bolsaňyz, seniň uşuň sahypamyzyň birinji aýdymyny goýberäýli. Başystyna. Onu mehriban iyileşler, hormatly tamaşaçylar, seniň uşuň sahypamyzyň birinji aýdymy ýanglanýar, üns bilen diňleýäs, tomaş edýäs. Türkmenistanyň halk artisti Atabay Şagyryň dörejligine degişdi. Aýdymyň ady Oýlan gözel öz awamyň maýasy. Berekella, elbetde jogap dogry, mehriban iyileşler, hormatly tamaşaçylar. Seniň uşuň sahypamyzyň birinji aýdymyny gönlüň gönüp Meýlis bilmek başardy. Jogap dogry, Meýlis bizi gutlaýas. Indi seniň uşuň sahypamyzyň ikinji aýdymy ýanglanýar. Meýlis ikinji aýdym ünsü diňleýär. Gel valama vitaler deni avi tevlima gadır bahune Raýyn Türkmenistanyň halk artisti Sahyjep Barf. Aýdymyň ady Bal sayat. Bağdadır bağda. Bal sayat bağdadır bağda. Aýdymyň ady Bal sayat ýerine ýetirýän Türkmenistanyň halk artisti Sahyjep Barf diýip jogap berýäňiz. Şu jogapda galýaňyz mı pikirinizi ýetmek isleýän? Galýan. Galýaňyz. Onda jogap kabul edýäs, mehriban tamaşaçylar, Sahyjep Barf diýip Meýlis jogap berýär. Jogap Meýlis näme dogry? Del jogap dogry. Berekella, sizi gutlaýas. Jogap dogry dogurdan Türkmenistanyň halk artisti Sahyjep Barfyň dörejüňe degişlip Bal sayat diýen aýdym. Indi Meýlis häzir inniki aýdym, nädir biz halypalyň birine jaň edýäs. Halypalyň biri telefon arkaly bize bir aýdymy ýerine ýetirip berýär. Halypany sesinden diňläp, haýsy halypadyny tanamaly. Düşükli. Onda halypa jaň edýäs, munda da bilseňiz jogap berip bilýäňiz, gönlüňiz eger almak isteseňiz mümkinçilik bar, 4 san jogaplarymyz bardyr. Onda mehriban iyileşler, hormatly tamaşaçylar, halypa jaň edýäs, göreliň hani halypany Meýlis sesinden tanarmykan? Alo, halypa, salamu aleykum. Aleykümselam. Biz Türkmen Wasiýly Aýlymyň o wada sahnaty gepleşiginiň jaň edýäs halypa, gepleşigimiziň bu sanynda ýaşlyky aýdym şeýmiz Meýlis Gyýazow gatnaşýar. Halypa, mümkin bolsa bir aýdymlaryňyzdan bölek bir ýerine ýetirip berseňiz, siziň ýerine ýetirýän aýdymyňyzdan Meýlis häzir siziň kimligiňizi diýip tanamaga, bilmäge synanşar. Başystyna häzir. Ana halypa, ünsülen diňleýäs. Körközüp nuri cemalyň aýyrdyň herden gelen gezek gamzanyň tygany geçirdiň herden gelen Kamatyň peýközi potly suraýyň herden gelen Bakıp doyman gül yüzünden, gül yüzün nurdan gelin. Gül alsemden uğrun ara gülümüm ereden gelin. Köp sağ bolsun aýdýas halypa, o wadyňyz belent bolsun. Halypa ulgamda garaşmaňyz haýyş edýäs, häzir Meýlis Gyýazowyň jogaplary bilen tanış bolýas. Meýlis jogaplary alaýly. Alay jogaplar. Onu jogaplary bilen tanış edýäs. Birinji Anugurwan Ilyas. Anugurwan Ilyas. Galan jogaplary aýtmak hukman näl. Anugurwan Ilyas diýip jogap berýär. Onu şu jogapda galýar. Galýar. Jogap kabul edýäs, mehriban tamaşaçylar. Jogabym dogry. Berekella, Meýlis jogap dogry. Dogurdan Anugurwan Ilyas. Anugurwan aga gepleşigimizde gatnaşanyňyz üçin köp sag bolsun aýdýas. Elmydam arkadaky ýurdumyzda, o wadyňyz toýlarda, bayramlarda ýanglanyp dursun. Ýaş zeki aýdym şeýmiz Meýlis Gyýazow etjek arzuwlaryňyz bolsa, halypa söz sizden başlygyna. Meýlis
Sana üstünlük arzu edýän. Arkadan taýatynda şeýdi aýdym dağları elimde ama meşhur olup bermeni arzu edýän. Sunnatda üstünlük arzu edýän. Ýaşlanmada halipalara şeýçiler ýaly beýik sahnalarda çykyş etmäge mümkinçilik töredip görünme. Arkadan janta başlyk tutýan işlerini damara başlaryp etdim. Köp sağ olun. Ana Urban agap, eden arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Bizem size elmadan alyp barýan halipa şäherdik ýoluňyzda üstünlikler, arzuwlaýas, dörejilik üstünliklerim hemra bolsun. Ene mehrbany ile şu hormat tomuşçular, görüşmedi ýaly jaňadan halipamyzdan Meýlis Gyýazow tanamak başardy. Meýlis seniň uşun sahipamyzyň 3 towalyny siz bilmek başardyňyz. Biz sizi tüýsürüňizden gutlaýas. Mundan beýlegim üstünlik arzu edýäs. Indi sözüň guturan ýerine saat başlardy ýaly gepleşmedi ýene de siziň ýerine ýetirjek. Aydımız bilen devam edelim. Kara gözlü kalın gazlı piridan Ayda bilmez bırca tüdün batana Aslında kuyup minnak bilir piryan İki cismin bir görmen ratana İki cismin bir görmen ratana Silsiladın arı dürkün bağlama Inen kasıp yürüp bağrım dağlama Bihmanın min işiğinden koluma Gerekten min amız bilin artana Gerekten min amız bilin artana Dar girdine tırnak hikil takmadın Umay gözüm tüdüp kasın kalkmadın Yüzüm uğduğan aytdım beni bakmadın Nesi gidip yaranayım yar sana Edibinli yaranayım yar sana Failedir itlaf gillim min vefa Vefa itlaf gillim din berdin zefa Aslında tatlı min din bergil şifa Şifa itlaf gillim min bimar bana Şifa itlaf gillim min bimar bana Aslında tatlı min din bergil şifa Şifa itlaf gillim min bimar bana Şifa itlaf gillim min bimar bana Mehrbany ýeşler hormatly tomuşçular, aýdym sadyň hormatly muşdoklary, owaly sahnat gepleşigimiz dowam edýär. Gepleşigimiziň hem bugünkü sanyna ýaş tekin aýdym şeýmez. Türkmen Döwlet Binagarlyk we Gurulşyk Institutynyň bagtyar talebi Meýlis Gyýazow gatnaşýar sadyň diýikleri bilen Meýlis ýerine ýetirip beren aýdymyz üçin köp sag bolsun aýdýas. Endi Meýlis gepleşigimizi 3-nji şertimiz arkaly dowam edelim. Mehrbany tomuşçular, edýdileşler gepleşigimiziň 3-nji şertine başlaýar. Gepleşigimiziň hem 3-nji şerti owaly sowallar diýip atlanýar.
O wada sowaller şertimizde bir näçe meşhur aýdymlar bar. Şol aýdymlaryň sözüni ýazan ýazgy şahyrlarymyz bar. Saatyn dörden biziň kompozitorlarymyz bar. Biz iki ur boýunça sowal taýýarladyk. Siz häzir haýsam bolsa bir ur saýlamaly ýa kompozitorlar ýa-da şahyrlar. Haýsy ur saýlasaňyz şol ur boýunça da biz size sowal berer. Meselem aýdalyp Gökçaýdan aýdym. Sözüni ýazan şahyr kim? Şahyr Kerim Gurban Epez. Ýa-da saatyn ýazan kompozitor kim? Şolar ýaly sowallar bolar. Haýsy ur saýlaýas? Kompozitor onu saýlar. Kompozitorlar uruny saýlaýaňyz bolýar. Kompozitorlar ury boýunça onu biz size häzir meýli sowal bereriz. Birinji o wada sowalymyz şeýle. Aýdymyň ada ýar ýüzüňden. Ol aýdyma ýerine ýetirýäňiz toýlarda, bayramlarda. Indi şol aýdymyň saatyny ýazan kompozitor kim? Jogaplar alaýly. Ona jogaplar bilen meýli tanış edýäs, jogaplar ünsü dinleýän. Birinji Hakberdi Hudaýberdiýew. İkinci Nur Muhammed Babaliýew. Üçüncü Gurban Gurbanow. Dördüncü Togrulbek Artykow. Hakberdi Hudaýberdiýew diýip Jogap berýär. jogap berýär. Şo jogapda galýas bir pikir ütkötmeýäňiz mümkin. Galýas jogap. Galýaňyzmy? Bolýar, ona jogap kabul edip alýas mehriban ile şu hormat tomuşçular. Aýdymyň saatyny ýazan kompozitor Hakberdi Hudaýberdiýew diýip meýli jogap berýär. Jogap ne dogry? Meýlis gynadap da jogap ne dogry? Ýar ýüzüňden diýen aýdymyň saatyny ýazan kompozitor Nur Muhammed Babaliýew. Nur Muhammed Babaliýewiň saatyny döredilen aýdym. Indi ikinji o wada sowalmy ýetirýäs. Meýlis ikinji o wada sowalymyz şeýle. Aýdymyň ady saňa. Ol aýdyma bilýänsiňiz, özüňizde ýerine ýetirýän aýdymlaryňyz. Indi şol aýdymyň sady gaýty kompozitoryň dörejine degişli. Jogaplar bilen tanış edýäs. Meýlis birinji jogap Toýgul Jepbarow, ikinji Recep Rejepow, üçüncü Aman Agajykow, dördüncü Daňa Toragözow. Recep Recep Rejepowyň sadyny döredilen Recep Rejepow diýip jogap berýäňiz, ikinji jogap saýlaýaňyz. Şo jogapda galýasmy? galýas jogap. Onu jogap kabul edýäs mehriban tomaşaçylar. Saňa diýen aýdymyň sadyny ýazan kompozitor Recep Rejepow diýip meýlis jogap berýär. Meýlis jogap näme dogry diýsek. Ýalňyş bolar, jogap dogry. Berekella, elbetde biz sizi gutlaýas. Jogap dogry, dogrudan da Recep Rejepowyň sadyna döredilen saňa diýen aýdym. Üçüncü o wada sowalymyz ýetirýäs meýlis. Üçüncü o wada sowalymyz şeýle. Aýdymyň ady seniň üçin. Elbetde bulam meşhur aýdymlaryň biri sady haýsy kompozitoryň dörejine degişli. Sadyny ýazan kompozitor kim? Jogaplar alaýly. Meýlis jogaplar bilen tanış edýäs. Jogaplaryň öňüňde dünleň. Birinji jogap Toýgul Jepbarow, ikinji Attaşaryýew, üçüncü Ögözgeli Tekaýew, dördüncü Gurban Nazar Hojagulyýew. Türkmenistanyň halk artisti Ögözeli Tekaýewiň sadyna Döredilen seniň üçin diýen aýdym. Seň üçin ýene aýdym. Şo jogapda galýasmy? Galýas. Şo jogapda galýan bolsaňyz, şo jogapmydan dogry, berekella, biz sizi gutlaýas. Jogap dogry, dogrudan da aýdymyň sady Ögözeli Tekaýewiň dörejine degişip, berekella meýlis biz sizi gutlaýas. O wada sowallar sakypamyzdan mehriban ile şu hormat tomaşaçylar meýlis şunuň bilen tamamlanýar. Indi häzir indik şertimize geçmeden öňürtüp, gepleşigimiz ýene-de siziň ýerine ýetirjek aýdymyň bilen dowam edäli. Muhammed Oraz ýa sowallaryň içinde de bardy. Saňa diýen aýdym ýerine ýetip berýän. Onda mehriban ile şu hormat tomaşaçylar gepleşigimiz ýene-de meýlis kıýasyň ýerine ýetirjek aýdymlar bilen dowam edýäs. Türkmen Wasyl ilmi bilen daşlaşmaň, diňläňdiň jalyň, lezzet alyň. Günü kütüşede seni deyip uryar yürü. Düşün gülüm tesne kalva senin yolu tekrin gerek.
arasam gidiyati idil uli fimar thari nurlu kisvim mağa gerek iyilik beryen bir göwüllük senin dünyan menin üçün hüye takra utlu güllük ben ulusum ıqbalıma iki ömrüm goşup olur iki ömrüm deleminin yüreğimim goşup olur ben ulusum ıqbalıma iki ömrüm goşup olur iki ömrüm deleminin yüreğimin goşup olur nurlu kisrim mağa gerek iyilik beryen bir göwüllük senin dünyan menin üçün hüye takra utlu güllük Ähwani ýeşler, hormatly muşaşlar, aýdym saýdym hormatly muşdoklary, o wagty sahnat gepleşigimiz dowam edýäs. Meýlis köp sag bolsun aýdýas, ýerine ýetirip aýdymyz üçin. Indi gepleşigimiz meýlis ahyrky 4-nji şertimiz arkaly dowam edýäs. Ähwani muşaşlar, gepleşigimiziň 4-nji şerti saýlanan aýdymlar diýip atlanýar. Indi meýlis aýdym dinlemek isläp gepleşigimiziň 05 54 gysa belgisine aýdym dinlemek isläp SMS ýollan bir näçe iletişimimiziň ýürütip aýdymlaryň sanyny başlaýardy. Häzir biz şolaryň içinden size 3 tane aýdym hödürleýäs. Şol 3 aýdymyň içinden siz bir aýdym saýlamaly. Haýsy aýdym saýlasaňyz şol aýdym dinlemek isläp SMS ýollan iletişimimiziň sanyny girip seredip görürs. Hemde olaryň atlary bilen iletişimi tanıştyrarys. Aýdymlaryň atlary bilen tanış edýäs. Birinji Hatice, ikinci Zülpün senin, üçüncü Bat Sabahını görsem. Indi şolaryň haýsyny saýlaýaňyz? Türkmen halk aýdym bolan Zülpün senin diýen aýdym saýlar. Zülpün senin diýen aýdym saýlaýaňyz. Bolýap. Onda şol aýdym dinlemek isläp SMS ýollan iletişimimiziň sanyny girip seredýäs. Hemde olaryň atlary bilen iletişimi tanıştyrýar. Zülpün senin diýen Türkmen halk aýdymy dinlemek isläp SMS ýollan iletişimimiz Aşgabat şäheriniň ýaşaýjysy Aýna Amanowa hemde onuň doganlary Nurgödel, Jumagödel, Kümüş, Ajap, Gülälek dağlar şol aýdymlar dinlemek isläp gepleşmede SMS-lerini ýollapdyrlar. Hemde Balkan welaýatynyň Serdar etrawynyň ýaşaýjysy Nur Sultan Durduýewa, Lebap welaýatynyň Darganaty etrabyndan Melike Hojaýewanyň maşalagdalary, şeýle-de Balkan welaýatynyň Serdar etrabyndan Gurban Sultan Şenliýewa, Aşgabat şäherinden Bägül Attaýew hemde altın maşgalagdalar üçin şol aýdymlar dinlemek isläp SMS-lerini ýollapdyr. Ahly welaýatynyň Gämowasynyň ýaşaýjysy Hatice Ýusupowa maşgalagdalar üçin ahly welaýatynyň Akbugda etrabyndan Ogultäç Nazarowanyň maşgalagdalar üçin şol aýdymlara öz SMS-lerini ýollapdyr. Hemde Mar welaýatynyň Wekilbazyr etrabyndan şiirgelli öwözüfler maşgalasy şol aýdymlary dinlemek isläp gepleşmede SMS-lerini ýollapdyr. Onda aýdym dinlemek isläp SMS ýollan iletişimiziň istekleri, haýyşlary boýunça Zülpün senin diýen Türkmen halk aýdymy bilen gepleşmemiz dowam edýäs. Dinleň, diýin jalyň, lezzet alyň.
bergen sagını Kargar dülpüm pelini Yüreğime kıyılar tıyğı hanzar Bakar kara kay dülpüm pelin Bilmedim o mamilasın oğrin garip oğlu müsine Yürüyüm dönürün tatsın Yürüyüm dönürün tatsın Bir ara hay dülpüm benim Kıyılap girdin yanıma Üsküdar'ın donundan Dülpür beni tanımdan Dülpür beni tanımdan O kadar hay dülpüm benim Bir gıdanın ağlamasın değil bana görülü yazma Kul vaqdir anlıquşun Kul vaqdir anlıquşun Yer ara hay dülpüm benim Ah yarime Ene mehrbany ýa-da hormat tomoşaçylar, owady sahnat gepleşigimiziň bugünkü sanyny Türkmen Döwlet Binagarlyk we Gurulşyk Institutunyň bagtyar talibi Melis Kyýazow sada niýetler bilen gepleşigimize gelip bir näçe aýdymlary ýerine ýetirdi, taýýarlan şertlemede sowallamada başardygyndan bildiginden jogaplandyrma başardy. Melis gepleşigimiziň bugünkü sany ahyrlap barýar. Gepleşigimize gelip ýerine ýetirip beren aýdymlaryňyz üçin köp sag bolsun aýdýas. Sada niýetleri de sag bolsun aýdýas. Okuňyzda dürüstlük sunugat eleminde diňe üstünlük, rowaşlyk sede ýaran bolsun. Gepleşigimiň ahyrynda da arzuwlaryňyzy ileşdirmede ýetiräýin. Sağ ol Muhammed Aral gepleşiňizde çağıranyň üçin. Gepleşik diýen gyzykly geçdi. Gow aýdymlar aýtdyk. Aýdym sağ söýjülemizin göwnüne ýaranır diýip umyd edýän. Biz ýaşlara öz zehinimizi açyk görkezmäne şeýle mümkinçilikleri döredip berýän mehriban, gahraman arkadağımıza talip kalbimizden sağ olsun aýdýas. Gahraman arkadağımızın can sağ olsun. Elmedama tutyan, tutumlu işleri rowaç alsın. Arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Owadyň elmedama toýlarda, bayramlarda, owady sahnalarda hemişe ýaňlanyp durmagy tüýsüregimizden. Arzuw edýäs, ýene bir ýola üstünlük kemraňyz bolsun. Sağ olun. Ene mehriban ýa-da hormat tomoşaçylar, görüşmede ýalyp gepleşigimiziň bugünkü sanyny Melis Kyýazow özüniň sada niýetleri bilen bir näçe aýdymlar sadary ýerine ýetirdiler. Mehriban tomoşaçylar, biziň gepleşigimizde gatnaşmak isleýän aýdymçylar bar bolsa ýa bolmasa, gepleşigimiz baradaky teklipleriniz, sowallaryňyz bar bolsa, gepleşigimiziň 05 54 gysy belgisini SMS-iňiz ýollaň. Gepleşigimiziň 05 54 gysy belgisi hemişe sizden gelýän SMS-ler kabul edýär. Ýurdumyzda uly işler bitiren, bize bagtyarlyk döwrüni beren, size alkyş aýdýar biz münkerem beýik işleriňiz rowan arkada. Elbetde biziň medeniýetimizde, sunumatymyzda şäksiz sarpa goýan, türkmen halkymyza aýdyň ýollarda rowşan geljege tarap alyp barýan gahraman arkadağymyza tüýsüregimizden alkyşlar aýdýar. Gahraman arkadağymyzyň jany sag, ömür uzak tutýan tutumly işleri elmedama rowaç alsyn. Siziň her biriňiziň maşgul ojaklaryňyzda
çağa gülküleri, ene huduları, türkmen aydym saatları hemişe ýanlanyp dursun. Gepleşiklemeden innik sanlaryny görüşýänçek, hoş, sağ olun. Sarbağımın qızıl alma naretin Taslasmatin, kuslasmatin fiilin Duan yüreğinin kılla nuretin Taslasmatin, kuslasmatin fiilin Duan yüreğinin kılla nuretin Taslasmatin, kuslasmatin fiilin Kalbim bana umid bilin intizar Senin kara güllerinde zadı var Güller bilir tüdülüsmeli tever yar Taslasmatin, hoşlasmatin fiilim Güller bilir tüdülüsmeli tever yar Taslasmatin, hoşlasmatin fiilim Taslasmatin fiilim Oda kallan beni zuan yasında Taslasmatin, hoşlasmatin fiilim Asıl olun aslan tirin tügletin Dinley peri gödül görkün gülletin Yürüklerde orkanı toyut iletin Taslasmatin, hoşlasmatin fiilim Yürüklerde orkanı toyut iletin Taslasmatin, hoşlasmatin fiilim Taslasmatin, hoşlasmatin fiilim